Garaşsyz neşir Mara vilayetinde geçirilen ýene bir protest çäresi barada habar berýär. Türkmenistanyň Kronikasy neşir Mara vilayetynyň häkimlik binasynyň öňünde 30 töwereg aýal adamyň gatnaşmagyny 4 aprelde bolan ýene bir nägilelik çäresi barada habar berýär. Maglumata görä häkimligiň öňünde ýygnananlar döwlet dukanlaryna un we ösümlik ýagynyň ýokdugyny şikayet etdiler. Garawullar olardan gitmegini haýyş etdiler. Ýöne aýallar öz talaplary häkime ýetirilýänçe häkimlikden çykmajakdyklaryny aýtdylar diýip Türkmenistanyň Kronikasy ýazýar. Neşrin korrespondentleriniň habaryna görä häkim we onuň iki orunmasary şeýle-de İçeri işler ministrliginiň vilayet bölüminiň başlygy ýygnananlaryň halyndan habar alypdyr. Habarda aýdylmagyna görä döwlet dukanlaryna un we ösümlik ýagynyň ýetmezçiligi bilen bir hatarda ýygnananlar bazarda unyň haltasynyň 500 manada çykanlygyny, goňşy owalarda ýaşaýan öz dogan garyndaşlaryna ýagdaýyň has ýaramazlaşanlygyny hemde ýakyn wagtda vilayetde açlyk başlanjakdygyny aýdypdyrlar. Egerde ýakyn wagtda bu problema çözülmese biz maşgalalarymyz bilen bu ýere geler we siziň özüňiz bizi naharlarsyňyz diýip ýygnanşyga gatnaşanlar gyýgyrşdy diýip Türkmen Kronikasy ýazýar. Aýdylmagyna görä häkim meseleni 3 güniň içinde çözmegi wada berenden soň aýallar dargaşypdyr. Ýa-da Azatlyk radiosy Mara şäherine 3 aprelde iýmit ýetmezçiligi sebäpli spontan ýüze çykan beýleki bir protest çäresi barada işen we ony habar beripdi. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysynyň Marynyň vilayet administrasiýasyna anamdar çeşme salgylanyp habar bermegine görä, görnüşinden şähere goly pasiologlardan bolan 30 töwereg aýaldan ibaret topar ilki başdy. Ýerden sagat 10 töwereglerini täze wazyryň ýanyna Aşgabada gidýän awtoýoly bagladylar. Soňra olardan takminan 10-12 adam Marynyň vilayet häkimligine tarap uğraýar. Ol ýerde bir näçe ýerli emeldar protest bildirýänleriň ýanlaryna barýar. Protesti ýygnananlar bir näçe aý bäri ýerli döwlet dukanlaryna un paýlarynyň we ösümlik ýagynyň berilmeýänligini gahar bilen aýdýarlar. Marynyň häkimligindäki çeşmäniň sözlerine görä aýallar çağlaryny imitlendirmek üçin hiç zadyň ýokdugyny şikayet edýär. Hemde olar döwlet dukanlaryna unyň we beýleki esasy önümleriň satywynyň dikeldilmegini talap edýärler. Şondan soň üstü un ýüklü ýüklogy protest geçirilýän ýere geldi we nägilelik bildirýänlere 2 kilogramdan un paýlap başladylar diýip Aşgabatly habarçy Marynyň häkimligindäki işgäre salgylanyp habar berdi. Şeýle-de emeldarlar döwlet dukanlary arkaly ilatyň azyk üptünçiligini gowlandyrmak üçin mümkin bolan ähli çäreleri görmegi wada berdiler. Un paýlanandan hemde emeldarlaryň beren wadalarynyň soň protestde ýygnananlary köşeşdirmek başardy we olar dargaşdylar. Global koronavirus pandemiýasynyň fonunda Türkmenistanyň häkimetleri mekteplerde din jalyşy uzaltmazlygy karar etdiler. Ilata maska giyip infeksiýadan gorunmagy gadagan etdiler we müňler çadymyň gatnaşmagyndaky sport çärelerini planlaşdyrdylar. Şol wagtda Türkmenistan COVID-19 keselinden gorunmak üçin Birleşen Ştatlardan 1 million Amerikan dollary çemeti möçberde pula eý bolar. Birleşen Ştatlar Türkmenistana COVID-19-dan gorunmak üçin medisina kömegi görnüşinde 920 müňden gowrak Amerikan dollaryny çykardylar. Bu arada Birleşen Ştatlaryň Aşgabatdaky elçihanasynyň web saytynda habar berilýär. Bu pul laboratoriýa sistemalaryny taýýarlamak üçin goldaw keselçilikli ýagdaýlary gözläp tapmagy we epidemik gözegçiligini aktivleşdirmek, çäre görmek üçin tekniki bilermenleri taýýarlamak we taýýarlygy üçin etmek, töwekkülçilikler barada habar bermek ýaly maksatlar üçin niýetlenýär. Elçihananyň maglumatynda şu wagt Türkmenistanyň hökümetiniň COVID-19 bilen kesellänleri resmi taýdan boyun almanlygy we belki-de ýokaşanlaryň anyklanan ýagdaýynda da muny boyun almagy meýil etmeýänligi bellenýär. Türkmenistanyň hökümeti ýurtda koronawirusyň bolmagynyň hatda mümkinçiligini hemret edýärler. Şol wagtda ýurt resmiýetleri keseliň profilaktikasynyň zerurlygyny agdamak bilen bilelikde köp adamyň gatnaşmagyndaky çäreleri hem gurnaýarlar. Ilata infeksiýadan gorunmak üçin medisina maskalary dakynmagy gadagan edýärler we mekteplerde okuw prosesini dowam etdirýärler. 7 aprelde Türkmen Döwlet Habarlar Gullugy bütün dünýä saglyk güni münasibetli Türkmenistanda köp sanly tomoşaly çäreleriň şol sanda ýurdun ähli welaýatlaryny gurşap alýan köpçülikliň velosipedli ýürüýüşiň geçiriljekdigini iglan etdi. Häkimetleriň 7 aprelde planlaşdyran bu ýürüýüşine 3,5 müň adamyň gatnaşacagy aýdyldy. Mundan öň Türkmenistanda koronawirusyň ýaýramazlygy üçin serhetleri ýapmak, halkara ýükleriň gatnawyny ýatyrmak, ýylatyň ýurt içindäki hereketini çäklendirmek ýaly düýpli çäreleriň dowamında
ýurt resmiýetleri agaz jekme üçin ýowar geçirdiler. Köpçüliklerin ýöreýiş üçin velosipedleri we bag ekişli üçin nahal satyn almak maksady bilen ýylyň başyndan beri ýurdun büdjet işgärlerinden pul toplanýpdy. Türkmenistanyň häkimetleri COVID-19 bilen bagly ýagdaý barada dymmagyndan daşary öz ilatyna maska giyip infeksiýadan gorunmagy gadagan edýärler. Ilaty ýerlerler we dermanhanalara adamlara maska satmagy gadagan edýärler. Lewapda hususy we döwlet dermanhanalara ýöneki raýatlara maska satmagy gadagan etdiler. Gadagançylygy bozanlara jerime salynýar. Ilaty maska dakynmagy gadagan edýärler. Maska dakynanlary panika döretmek taýplap birinji gedek 200 manat, ikinji gedek 2000 manat jerime töledýärler ýa-da 10 günlük tutsak edýärler diýip habarçymyz 7 aprelde habar berdi. Onuň sözlerine görä etraplarda polisiýa köçelerde maskaly ýören adamlary ýydarlap tutmak boýunça işlerini güýçlendiripdir. Türkmenistanyň mekdeplerinde okuw dowam etdirildi. Ýurtda koronawirusa garşy çäre görmek Lewap welaýatynyň merkezi şäherinde her gün bankomatlaryň we azyk harit dukanlarynyň öňündäki ýüzlerçe adamlyk nowatlar adaty bir ýagdaýa öwrüldi diýip Tewitdäki habarçylarymyz we çeşmelerimiz maglumat berýärler. Maliýet meseleligi we azykyçylygynyň fonundaky bu ýagdaýlaryň dowamında adamlaryň arasynda dawa jenjelleriň hem ýüze çykyp başlandygy bellenilýär. Türkmenawatda ýüzläp adam bank kartlaryndaky pullary naklaşdyrmak üçin ir täherden başlap bankomatlaryň öňünde nowat tutup durlar. Emma diňe onarça adam puluny naklaşdyryp bilýär. Bankomatlarda pul destini utorýar diýip Azatlyň Türkmenawatdaky çeşmeleriniň biri 5 aprelde anonimlik şertinde maglumat berdi. Sol bir wagtda her bir adam bir gije gündüziň dowamında kartyndan diňe çäklendirilen möçberdäki maliýet listesini naklaşdyryp bilýär. Ýatlatsak geçen ay Türkmenawatyň käbir bankomatlarynda gündelik limit 100-200 manata çeline düşürilipdi. Türkmen häkimetleri ykdysady kynçylyklaryň ýitilesmegi bilen bankomatlardan gündelik naklaşdyrmagy ruhsat berilen puluň möçberini ýygyderli çäklendirip gelýärler. Ýurtda naqdal hasaplasyk boýunça töwda mümkinçilikleri hem az bolup, olar soňky döwür Sultanda paýtaxt Aşgabatda da hasam çäklendirildi. Bu ağırlıkta Türkmenawatyň döwlet azyk dukanlarynyň öňünde hem ýüzlerçe adam günewirin zerur haritlary Sultanda uny çykdygyny almak üçin uly nowatlarda garasmaly bolýar. Hususy töwda nokotlarynda azyk we senagat haritlarynyň bahasy döwlet dukanlary bilen deňeşdirilende telimizde ýokary bolan üçin ilat haritlary döwlet dukanlaryndan almagy finansiýar. Adamlaryň mali ýagdaýynyň ýiti ýaramazlaşmagynyň arasynda raýatlaryň aglawasy arzan bahadan göwürilen haritlara garaşly bolup galýar. Nowat üstünde adamlaryň arasynda dowamly dawa jenjel ýüze çykýar. Şuň bir erkek kişi denan maskala ilhim gatdy. Olaryň ikisini de gözükçülük edip duran polisiýa akitdi diýip atlandyrylmasyny soran Türkmenawatly habarçymyz 6 aprelde gurrun berdi. Sol bir wagtda bazarlary gözükçülük üçin ýerleşdirilen polisiýa işgärleriniň durly bahanalary arap, hususy töwdegärlerden para almagy finansiýandyklary hem bellenilýär. Polisiýa gök bazaryndaky hususy töwdegärleriň her birinden töwda ruhsatnamasyny görkezmegi soraýar. Dokumentler görkezilse-de, polisiýa başga bahana tapman haritlary düşürüp duran günnükçülere barmagyny çommaldyp, bular bilen iş şertnamaň barmy, bir kanun iş bilen meşgulanýarmy diýip haýbat atýarlar diýip bu ýagdaýlary saýat bolan habarçymyz gurrun berdi. Polisiýa işgärleriniň bu ýagdaýlary göz ýummagy üçin hususy töwdegärlerden 200 manat möçberinde para talap edýändigi barada hem habarçymyz ýerli telekeçileriň birine salgylanyp maglumat berdi. Türkmenistanda iýem ençime wagt bäri dowam edip gelýän azyk krizisi häkimetleriň koronawirusyň ýaýramagyna garşy alyp barýan çäreleriniň fonunda hasty yaramazlaşdy.